Hemen salam, geçenki videoda Zalotoy Korona'nın üstünden pul pırlap, pul kazanmanı öğrettim. Bu gedek Sberbank kartuşkalar, Sberbank kartuşka, imine mir, hemen Tinkoff kartın üstüyle pul kazanmanı öğreteceğim. Nedir? Videonu doğru görün, nem için? Pullunuz kıyma diyali, kartlarınız blok olma diyali, doğruca, üstüce görün, bir gedekte düşünmeseniz iki gedek görün, üstüce dinleyen sebebi asnamno käbir soragular var. Lichka, Instagramda yazýaňyz. Men videoda aydan zadymy sorap ýazýarlar köp adam. Dolu görmän videony. Dolca görün, like koyun, komentar ýazyň. Bu gedekde men Russiýada imine Russiýan kartlaryna näde pul gazanmasyny öğretjek. Indiki videoda Ukrainan kartlary bilen näde pul gazanmasyny öğretjek. Näçe köp like, näçe köp komentar bolsa, şonça video çalyp çykar. Bana berde gerek zat like, komentaryaňyz sizin bolly hemme zat, hemme sivyaska, pullu satylýan sivyaskaları men size muçça öğretjek. Hemmeň edip biljek zat. Bu kartdan etmek gataň zat. Näme edýäs? Sberbankyň Mir karty. Imine Mir kart bolmalydyr. Sberbankam bolýa, Tinkoffam bolýa. İçinde puluňyz bar diýeli. Toýs pul atýaňyz içine Russiýada bir tanışyňyz bar. Russiýadan bir bilen işleşseňiz hem bolýa. Russiýada hiç kimiňiz ýok bolsa, mysal üçin Russiýada okak gelen oglanlar we gyzlar we berde Türkiýede şolaryň palibom Mir kartyňyz bar, palibom Sberbankyňyz bar. Şondan işläp bilýäňiz prinsipde Russiýadan hiç ýyl adamam gerekkä mun etmek üçin. Ýöne adam bar bolsa has gowy sebäp aňardan ol öz kartlaryna ugradyp bilýär. Başga da adamdan kartyny ugradyp bilýär. Egerde birden blok golaýanyny aňarda ol meselelerini çözüp biler ýaly hasam gowy boldy. Eğer aňarda adam bar bolsa. Ýok bolsa da ser onu edip bilýäňiz. Näde? Mysal üçin men özüm şu wagt edip ber. Men özüm Russiýada däl bilýäňiz. Türkiýede men ýöne öz kartymda edip berniz Sberbankda. Aňarda hiç kim ýok. Urajan hiç kime hiç zat ýok dakylly ýer. Häzir näde edýänmi aýtjak. Näde nähile hemme zadyny düşünürjek. Akkuratynca başardığımdan. Birinji etme zadyňyz kartyňyza pul salýaňyz. Sberbank Mir kartda imine Mir bolmaly ýa-da Tinkoff Mir. Egerde size Sberbank Mir bolsa etme zadyňyz birinji bilen ýa-ni Sber Prime Plus etmeli. 399 rubl ayda platny uslugadyr. Näme üçin etmeli diýip sorarsyňyz. Näme üçin etmeli? Şoňa siz çekeňizde köp çekip bilersiňiz ýa limitiňiz köp bolar ýaly. Sber Prime Plus etseňiz günüň dowamyna 500 000 rubl çekip bilýäňiz. Tinkoff medel şoňalyk. Egerde Tinkoff Mir bolsa premium edersiňiz, ýöne Tinkoffda bir gedek çekip bolýar 500 000. Bolu ondan soň çekip bolar. Aýyň dowamyna 500 000 çekip bolýar. Sber Mirde bolsa 10 milyona çenni çekip bolýar. 10 milyona çenni. Käbir kart 5 milyon öre, käbir kart 7 milyon öre, käbir kart 10 milyon öre. Bir aýyň içindedir. Ýöne günlük limitiňiz 500 000 rubldyr. Düşündiňizmi? Sber Prime Plus edeňizde, Sber Prime Plus etmeseňiz onu 100 000 rubl günne çekip bilýäňiz, ondan kän çekip bilýäňiz. Aýlyk limitim 1 milyon rubl bolýandyr. 1 milyondan kän çekip bilýäňiz. Şoň üçin Sber Prime Plus edin hökman. Ondan ikinji etme zat kartyňyza diýdi pul geldi. Diýeli 1000 rubl, 1000 dollar puluňyz bar. 1000 dollarym diýeli 60 000 rublyňyz bar. Berk geldiňiz. Toýs näme üçin 60 diýdim? Berden siz ýa Vakif bankdan çekýäňiz, Vakif bankyň bankomatyndan Türkiýede. Ya-da Halk Bank'ın bankomatından çekýäňiz. Şu wagt Vakif Bank'ınki işlänok, şuun düňe işlemedi. Men dün ödüm çekdim, buň çekmedim. Dün çektim, Halk Bank'tan çekipdim. 100 dollary maňa 60-78'den hasaplady. Şöyle men screenshot'uny goýjak. 100 dollar 60-78'den. Toýs 100 dollar çekdim, 6078 rubl gitdi. Ondan soň edýän zadyňyz näme? Indi ýa-ni 1000 dollara diýeli. 1000 dollar gitdi. 1000 dollar çekdiňiz berden, diýeli 60 000 aldy diýär sizden. 60 000 78 goşmaň. 60 000 rubl aldy sizden. Siziň eliňizde de 1000 dollarlyk lira bar. 18 000 liraňyz bar berde. Lira çekip bolýandyr bankomatlardan. Çekdiň 18 000 lirany ýankin akitdiň teterçilara böldürdiň. Isse birinji döwüze gidip dollar alsaňyz da bolýar, gönü teter etseňiz, gönü teterçilara lira etseňiz de bolýar. Şolar abyşny kursdan alýandyrlar. Indi ýankylar çöwürýän beýlek zat dolýar gidýäta edil 1000 dollar bolanok, golyn zat dolýar 990 dollarmy, 995 dollar, şo taýda 5 dollar ýalyk ziýanyňyz bolýar. Konvertasiýa eden üçin iyi teter şo taýda gidýäta 10 dollar rashodyňyz bolsun diýeli. 10 dollar rashodda 990 dollaryňyz bar. 10 dollar rashodyňyz bolar teter çap bolma.
Gitti inni yankıyını Binance attıryanız. Tether'ı gün Binance attıryanız. USDT da değil ya Tether'ım değil ya. Karuç ikisem. Barip USDT deysenin beri yerler, Tether deysenin beri. Yörüt Aksaray'da yerler var. Ondan sonra Kapalı Çarşı'da yerler var. Gidiştirip, aylanıştırıp özünüz tapın. Baryanız size Tether Binance'ını da atca, sizlerin pul alıp kalıyor. Binance'a atandan sonra yankıyını P2P, P2P değil ya. Şurada screenshot koyacak. Edil geçenki Zalto Carono'da edil şey alak. Yankı P2P giryanızda satyanız. Men näme etdim? $100 çista viz üçün edi oturdum o da gov olmadı ondan sonra ayırıp koyurdum. Viz üçün ettim. Şu tayda men $100'dan 300 rubl kazandım. 300 rubl $100'dan. Men onu çista görkezmek üçün. Atak $1000'dan gidete 3000 rubl kazanıp bolya. Nädip? Yani size dolar 60'dan düştü. Inni Tether çaponu saldırdın size $990 var. P2P'de attırdığınız 990 olup geldi. Binance attırdığınız USDT 990 USDT olup geldi size. Ondan sonra P2P geçiriyorsunuz. P2P'de satıyorsunuz. Yürüyte kurslar var. Şotay seyrediştirin. Hökman suratda galıçkalara satın. Galıçka bağlar. Binance'da girenize görürsünüz P2P'de. Gıracığında sarıca galıçka vardır. Instagram'daki galıçka yönü sarı renkte. Şoňa satmaly hökman suratda. Girýäňiz ýanka satýaňyz. Onam görüşüz Sberbank'a çıkarıp bilen. Eğer sizde 2 tane akla olsa, benim misal için bir tane viza, bir tane mir var. Viza çıkaryan, vizadan sonra bir periodu da yani blok olmadı yani. Ana şonu aytdım, Goğucu ünsü verdiğinden, misal için sizde 2 tane kart olsa, size blok olma az şansınız var. Sebep çıkaranızda, viza kartınızda çıkaryanız, ondan sonra uca mire periodu ettiğiniz. Düşündünüz mü? Yani P2P'den kartınızda çıkaryanız, doları 63'ten sattığınız şu tayda arası 3000 rubl, 2990 rubl anı şongalık peyda galya size. Nädip? Yankı siz Sberbank'tan, buna Sberbank karttan, bankomattan pul çektiniz. Size hesapladı 60'tan. Sattınız 63'ten. 3 rubl rayınsa. 3000 rubl peydanız öyle. Arası 60.000 rublunuz bağdı. Binance'a attınız. P2P'de sattınız size 63.000 rubl oldu. Arası 3.000 rubl peydanız var. Her kuruktan. Edil şongalık edip 10 milyon rubl çenini pırlap bolya. Dolarda ne çöyle onu özünüz hesaplan. Günne 500.000 rubl yönü. Günne 500.000 rublun köpet bolanok. Hemen yeni aytmalılar. Tapa yok. Tinkoff olsun, Sberbank olsun. Bankomattan çekenize ya Vakifbank ya da Halkbank. Şu ikisi beri. Men şu ikisinden alıp gördüm, galandan alıp bilmedim. Hiç şey yağdaydı. Bilemek siz barlak görün. Yönü düğün çekemde imini Halkbank'tan çekendim. Vakifbank dedi, vroji şu at berem yok dedi mi Valtlayın, dedi mi ya Mıdamalk dedi mi belli değil. Hemen bu kart Sivyaska ne çavat işleyecek belli değil. Şoň üçin erde size uja bağırsa reska başlan. A Zalto Carona Sivyaska olu gider yine 3-4 ay minimum. Ondan yankında adettiniz, sattınız. Yeni edil şongalık günün devamını 500.000'ım gize $8.000 pulu ve 8.000'ı siz pırlap bilýäňiz. Bankomattan çekenize aytmalar, ýatdan çıkarmakam. Bankomattan çekenize 2.000 liradan çekin. Sallığınız bankomata 2.000 lira çektin. 2.000 lira çektin. Şey edip $1.000 18 olýança 9 sapar çekmeli. $1.000 şey 9 sapar çekip çıkarýan. Näme üçin 2.000'den? Köpetsen bankomatda galyp bile, tos kart galanokda sistema bulaşýarda dat bolýar. Doňýada pulun soňu bir hepdeden soň gelýär siziň hasaňyza. Yeni ýatdy, mende bollon ýalyksa, menki ýöne 20 münden soň geldi. Şo zatlar ama aýtmaly. 20 münden soň geldi, ýöne siziňki bir hepdede de gelip biler, 2 günne käbirniki bir günne de 10 sat bolýar. Şoň üçin köp çekmeňde 2.000 rubl, 2.000 liradan bankomatdan çekýäňiz. Ýanky $1.000 çekdiniz ya $100 olsun, $200 olsun, $1000 gowzady. Lüboy summa bilen bolýar. $100 bilen edip bolýar. Ýöne Tether $100 ertýän o Tetherçiler köp komissiýa, şoň üçin zat bolýar. Kän peýda galmaz. Şoň üçin iň azyna $1000 edin, sebäbi Tetherçilere näçe köp pul ertseň, şonça komissiýany adetýärler. Häzir $1000 bilen $100'ın ikisiniň komissiýasy bir zat bolýar, düşündiňizmi? Indi ýene bir gedek korotka aýtjak. Sberbank'a pul atýaňyz, gitýäňiz ya Vakifbanka ya Halkbanka. Pul çekdiňiz. Eliňizde lira alyňyz, lira çek bolýandyr. Lira alyňyz. Lirany gitdiňiz Tetherçe, berdiňiz, Tether alyňyz, Binance attyrdyňyz, Binance'da P2P'den satdyňyz. P2P'den satdyňyzda şu kartyňyza çykartdyňyz. Geldi pul, ýene atlyň, ýene pırladyň. Şey edip günüň dowamyna 500.000 öçeni çekip bilýäňiz. Arkaýyn
işle vermeli, hiç ili kanunu karşıda yok mu? Ol zat dili arbitraj dili. Käbir adam arbitraj dilini bir gater ötkin zat mı kayıtya? Yok, kıyın zat yok, hiç ili arkayın bas vermeli. Ondan soň eger Tinkoff Mir'den çekseniz, onunla size opşu 500 000 ayda limitiniz olyandır. Şoň üçin aslında köp Sberbank'ın Mir kartından çekilýär. Sebäbi limiti köp diýip. Ana şoň ýalyk wiza inni etme zadyňyz eger size birja yok bolsa, birjala hiç binasy wapşa zady düşünmeýändiň, aşakda silklar, binasy da Bybit'de da ingo birjalar men referandumdan geçip registrasiýa verifikasiýa etseňiz, size 10% skidka berýär, ondan daşaram $4,000 çenli bonus alıp bilýäňiz. Inni etme zadyňyz like, kommentary, polnu doldurun. Her gören adam like bassın. Şonça köp adam görýär, şonça köp adam öwrenýär. Edil Zaltoy Karonol videodan paýlaşyň, istoriýalaryňyzy zyňyşdyryň, oňa-muňa, dostuňyza, dowunyňyza. Gyskanman karoç, egerde siz bir zat öwrenseňiz, ýanyňyza da öwrediň. Ol öwrense meni pul galmaz diýle beýle, ene bärde käwa soraýan da, şonu etseň näle kolay? Ýok, bilemok da, bilýän adamlaryň bilemok da, ýa-da pul ber aýtjak da. Oňalyk bolmaň birek paýdaş edin, agzy bir ýaşaň. Iň esasy adam akyllyca hereket edin, akyllyca sewda edin, akyllyca trade edin. Janyňyz sag bolsun. Dawayçy.